Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 14-nji ýuly. Bugünkü gepleşigimde men daşary ýurtlaryň birini okap beren türkmen ýerleşlerimizden birini men çağırdım. Bunda da şol ýaňy türkmen portalyna peýda bolan şol daşary ýurtda ýaşap beren ýerleşlerimizde student ýaňky taliplara şol $500 çenli pul urutmaga enatalara ruhsat berilenine barada ýöreýte bir maglumat çykdy. Şondan soň gyzyklyklanyp gördük bolýan şo ýola goýuldymy, goýulmadymy, şoňa mümkinçilik barmy, ýokmy? Käbir şikayetler gelip goşdy, şol diýselerim, söz berselerem şo türkmen häkimetleri şo beren sözlerini tapylmadylar, şonu geçirmeklik aňsat däl, täm kynçylyklar bar diýip şikayet geldi. Indi şu mesele bilen gyzyklanmam, ýa-ni şol ýa-ni hökümetdeşlige Kakajan adly bir student ýerleşmeye çağırdım. On belli sebeplere göre özüniň howpsuzlygynyň aladasyny edip Kakajan öz ýüzüni görkezip bilen ok, ýönen ha şu gapdarmyzda otur ekranyň aňraýanyna. O Kakajan, salam. Salamu alaykum ýerleşler. Şu Kakajan, şo ýaňky men aýtdym da, eşdendiňem men şu ýaňky diýen zadymy da $500 geçirmäge mümkinçilik berildi. Ony talip ýaşlarym daşary ýurtda ýaşaýan okap beren talip ýaşlarym maňa berenli. Onu ýönünde ýa-ni bilenem ýaňky ýaly maglumatlar çykdy da, hen ýedem alyp bilenler köp. Indi şoňa nähil päsetçilikler bar ýa alyp bilenler barmy şo puly? Gaty şekilde adamlar aldylar ony, bir ýeke gezek entek alyp görenler bar, olaram kän adam däl diýip pikir edýän men. Sebäbi şo ören bir sanaw bar, ýöreýte şol sanawa goşulyp, ýaňky şo goşulan adamlar diňe alyp bilýär. Indi şol sözüňizi böleýin, şol sanaw diýeniňiz nirde hasap alınýar şo adamlar? Indi şol pul almaly ýaşlar ýa daşary ýurtda ýaşap beren adamlar bir ýerek barıp öldürini hasap aldyrmalymy şol aljaklar barada? Şol ýöreýte okuw jaýlaryna Türkmenistanyň elçihanalary tarapyndan arzalar paýlandy. Başda şol arzalary kabul edip, şo ýöreýte bir hili sanaw düzülipdir. Öňrek düzüldi, ol 3 aýda boldy düzülenni. Soň şo 3 aýdan soň ýaňky türkmen portalda şo ýaly täzelik çykdy. Western Union'dan şeýle $500 çelli daşary ýurtda galan şo sanaw boýunça geçirmäne ruhsat berilýär diýip. Şonun şo eýem şo çykandan soň biraz wagtdan soň başda ilkinji gezek bankyň işgärleri şol Türkmenistana bankyň işgärleri ýöreýte enatalaryna şo ýaňky sanawdaky adamlaryň enatalaryna jaň edip banka çagyryp şeýle şonu ýaly geçirip berlersiňiz diýip şonu ýaly hyzmatyň bardygyny aýdyp jaň edipdirler we şondan bir bölegi peýdalandylar. Şondan soň indi bu gezek bu aýda baranyna bankyň işgärleri ýa başga täze sanaw gelmeli, bir de enteki çyly maglumat gelenok diýip ýa ol hyzmatdan peýdalanma elleter däl ýalara aýdyp goýdular şu wagt. Şo öňki ýiberilen sanaw wany şonu siz aýtdyňyz anketa doldurup şonam ilşahana tapşyrmaly, ilşahanada aňryk bank urutýa, ondan şo taýdak maglumatlaryň esasyna şol ýaňky talipleň enatalary bilen bank habarlaşýarda. Hasylda şunday ýaly mümkin. Indi şol öňki berilen sanaw mindan güýçli diýip hasaplanýar. Näme öňki berilen bolsa ýeterlik dälmi ka şol? Şo sanaw. Şol öň 3 aý, öň başda 4 aý bolup barýar, 4 aý öň urudulan bir jegede ýazylan arza, şoň esasyna bir gezek aldylar. Bankyň işgärleri näme üçindir ýene täze sanaw gelmeli diýip garaşýarlar. Bizden başga beýleki taliplerden hem başga soň ýene sanaw üçin arza da alynap isat edilenok. Ýöne şonda da bankyň işgärleri ýöreýte şo ýaly dökdençlikler edýärler da şondan. Ondan öňem Bağışlan onun ilçihana dinni şo täzeden sanaw ýygnanok bu ýaňky ýaly anketa doldurdunokmy? Ýok, hiç ýyly o arada da hiç ýyly maglumatym berenogam ýygnanogam entek. Anni ilçihana özüne ýüz tutup görseňiz näde ýa-ni şular ýaly bankdan şeýle jogap geldi bolun şoňa nähil jogap berýäňiz diýip bizde näme etmeli diýip ýüz tutanlar? Ýüz tutanlar bar, ýöne olara hiç ýyly maglumat berilenok.
Onda yenece şu kuyana düzgüne dolanyp geldiler-de şol $300 geçirmäge mümkinçilik berýärdiler dämi? Hawa öň 300 aýda her 2 aýdan bir gezek $300 geçirmäne ruhsat berilýärdi. $100 köplenç hemme enata diýen ýaly kartyna geçirýärdi, Visa kartyna. $200 Western Union hyzmatyndan oradylýardy. Nagd şekline bäde talipler eline alýar ýaly oradylýardy. Onu hem için Şol bağışlan men käwat arasında bir tödüňizi bölerim da şunjaly birazjyk nemerim men anyklaşdyrjak dadym bar. Aýdýaňyz $120 $100 geçirmäge kartoçkadan ruhsat berilýär, $200 Western Union'dan geçirmeli da. Onu hem için kartoçkadan göni geçirip bolanyp, onu hem şondan beýdip bölýärler. kartoçkadan eger jemini $300 kartoçkasyna geçirse, sebäbi barbyr şol talip, şol daşary ýurtda gezip beren diňe talipler beýleki adamlaram şoň $100 köp $120 çıkaryp eline alyp şonu hasaplaşyp nagdlaşdyryp şonu ulanyp belýär galan $200 ulanyp bilen oğun onu hiç manysy ýok, hemmesini karta salynmak. Yo şimdi şu kartoçka geçirmäge ruhsat berilýäni $100 $120 şondan köp berilen ruhsat berilen okşeýlemi? O Türkmenistan banky tarapyndan şonu ýaly limit bar. Şo aýlyk şondan kän alyp bolanok şonu. Indi şol limit nähili kanun esasda şol limit? Hakykatdan hem kanunda şo görkezlenme $120'dan köp geçirmeli ýaly limit barmy şo? Türkmenistan Merkezi Bankynyň düzgünnamalaryna hiç ýerine hiç ýeli kanunlaşdyrjy tarapyndan şol ýok. Ol hiç ýerde görkezilmedik. Daja şol anketa karty almak üçin başda ýüz tutup anketa doldurylyp şol arza ýazylanda da şonda da $250 her günne her 24 saatda $250 çelli limit diýip görkezdiler. Ýöne hem üçindir Türkmenistanyň Daşary Ykdysady Banky bir taraplaýyn şol özi şonu ýaly kanun demeleri kabul edipdir özi. Diýmek onda şol Türkmenistanyň öz kanunundan çykyp edilýän ýanky kanun bozmak bolýar-da. Eger bank kanundan çykyp öz başyna bir düzgün ýerdip beren bolsa onda ol öz başda hereket bolýar-da. Dawa. Ondan o aradan şikayet etmeli adamlar aňyrda içinde bilemok prokuratura ýutupmaly ýa suwda ýutupmaly sebäbi hakykatdan hem siziň aýdyşyňyz boýunça kanun bar. Eger kanunda şonu ruhsat berilýän bolsa günne $250 geçirmäge. Olar bolsa siz aýdýaňyz ol aýda geçirmäge $120 ruhsat berýärler kartoçkadan ýa-da. Ondan indi Awa şol awa diňlen. Awa ýa aýdýarym. Şonu aňyrda beýleki arza bilen zat bilen ýutulan ýagdaýlaryna da olara da kändir maglumat berilen ok. Hatysy bilen ýutulan zat diýilýär-de ýöne soň bary izi ýok da şoň üçin kändir peýdasy ýokmy haýdanypdylar. Onda diňe şol kömek alyp bilen o kanun ýüzüne kän çözüp bilen ok şo esasan bank meselesinde rahatlar kän ýüz tutanlar şolara kän kömek edilen ok şo ýerde. Sebäbi hemme ýerde o ýerde lokalrak goý ornaşdyrylan korrupsiýa işläp durda, korrupsiýa baglanýar. Indi siz aýtdyňyz şoňy $300 umuman jemi $300 geçirmäge ruhsat berýärler, oňam ýanky $100 $120 $100 bolýar. Kartoçkadan geçirmäge ruhsat berýärler, onuň $200 Western Union'dan geçirmäge ruhsat berýärler diýýärler. Ondan şo geçirilýän şo dollary indi amatly tarapy şo näme şol döwlet kursy bilen arzan alyp bilýäňizler 3,5 manatdan şo ene talangy alýar. Awa. Şoň üçin amatly bolýar-da. Indi bir başga tarapy bar da. Siz aýtdyňyz her aýda da däli 2 aýdan bir gezek diýdiňiz da. Olany 2 aýdan bir gezek awa. Onu hem şun her aýda däli 2 aýdan bir gezek onu ýaly neme geçirmeli bolýar. Başda şol çykan wagty şeýle soradylar, şonu hemme okuyan köp, o daşary adam köp, kän biziň bankymyzyň hem limiti bar, şondan hem kän agry geçip bilemdi ok diýip şolar şonu bahana bilen ýürüýte ýola goýuldylar. Şonu daşary ýaşap beren, şo talipler, indi şo ýylleşleme talip bolsun ýa işläp beren bolsun, indi şolara bir derurluk ýüze çyksa, onda şolaryň enatalarynyň pulum baram bolan ýagdaýyna şolar onu uğradyp bilen oglar hiç ýyl daşarýardy, uğradyp bilen eline $300'dan köp uğradyp bolanok diýdiňiz. Ikinciden hem her aýda da olara nowat ýeten nokta 2 aýdan bir gezek nowat ýetýär diýýäňiz da. Şo nowatyň
Yo şu bankda pul bolman edilýärmi ýa-da bir nememi? Nowat diýen bir zat bar. Şu emeli ýagda da nowat töredilip, şu nowat ýetenokmy? Näme üçin onu ýaly bolýar? Aslında şoňa nowat diýip bir şoňal bahana etip goýulan ýöne şu käbir enatalar bar, özleriniň tanışystlary bilen şeýle şu bankyň işgärlerini tanışlary bar bolan raýatlary ýanky ýaly şu nowatyzam her aýda da ýanky $200 Western'den $100 kartdan uğrat batyrlar. Olar $200 uğratmak üçin 2000 manat para bersen, hiç il nowaty zaty şeýle hiç il resmi namazdan daja kömek edýärler diýe geçirip bolýar diýe şonýaly. Geçirip bererler baram şeýle. 2000 manat bolsa da onam näme häzirki kurs bilen $100 çegerek pul bolýar-da. Garabazarda kurs bilen $100 para berýär. Garabazarın kursundan şoň ýarsyn näme alyp para berýärler para. $300 geçirmek üçin, şu $300 geçirmek üçin şu her aýda näme nowatyň gelir ýaly etmek üçin $100 näme bermeli? Bankyň işgärlerine bermeli. Bankyň işgärlerine bermeli hawa. Onda olam üstesine ýankyň üstesine birinciden bank döwletiň kanuny bozup otýar şol. Her ay her günne geçirmäge $250 geçirmäge siziň hakyňyz bar da, birak onu bozýar. Üstesine de emeli nowat töredip, şu nowatyňy tizleşdirjek bolsaňam üstesine ýene $100 bermeli olara. Ondan şeýle. Onda bir gün açaçan halky bir talamak bolýar-da. Şu açaçan şonýaly daşaryurt birden bir başga ýagdaýlar ýüze çykyp bir taleplara ýa işläp berenlere bir zat bolup bolan ýagdaýynda da birden meselem diýeli operasiýa geçirmeli bolsun da saglygyna ziýan etip şonu bir $2000 operasiýalar bolsa şolar eýam öleýmeli bolup galýar da aňardan hisap gelen okda. Getirip hiç ilacı yok da. Indi şu ýene de bir zat eşitdim-de, şol käbir ýagdaýda enatalaryň göýleri ama şol daşaryda uğradanlaryna wa şol döwlet kursundan alýarlar, ardan alýar-da, 3,5 manatdan alýar-da dolary. Onuň daşaryda iý berip, onuň daşarydaky çağalaram ýene enatalaryna şol dolar görünüşinde iý berip, birazjyk enatalaryna şeýdem kömek edýär diýen bir gurrun bar-da. Şo düşünme. Hawa şol talepleri çöp gelen kartynyň $120 hatabyna emellep günni görmäne mezur bolup galýar berdi. Şol $200 şo öýüne ýerite adamlara berip, şo nagt çekilini öýüne uğradýarlar, enatalary şonu öýünde aňarda Garabazarda satyp, şondan biraz açyk bolsa da şo talebiň çykdyjylaryny ýapmak üçin şonu şeýdip usul işledýärler şonu. Şeýdi onda şo görgüller enatalarym birazjyk girdeje diýen bolmaly. Onda şol ardan alyp dolary aňyryk çağalaryny berip, onuň çağalarym ýene Türkmenistany berýär, o taýda da Garabazarda çalyşyp ony birazjyk şoň üstünden peýda görýärler-de. Awa 3 manat 50 tengeden alınýar, aňarda da ýene 20 manat, 24 manat aralykda şol ýene satylyp şondan peýdalanýarlar da. Ýene şol arada şol nowat üçin hem $100 bermeli ýa-da para şol öz nowatyny süýşürmek üçin her aýda geçirip bilmek üçin ýa-da şonu da peýda galýam şol $100 berseler hem bankyň işgärine para görünüşinde şoň üstünden galýan peýda enatalara birazjyk girdeje berýärmi? Hawa şonda da peýda galýar, şoň üçin gerite hem içim şondan känler nemeden ok, şoň üçin şonda şo hyzmatdan şo pul berip para bolup bolsa berip bolsa da şondan peýdalanjak bolýarlar enatalar. Şoňa da gaýly peýda galýar. Şo diýjek bolýan, şoňa da gaýly bolup şondan hem känler deýren duran ýok diýen diýjek bolýan da şeýle. Hawa. Anno başga näme çykalgalar bolmasa enataň oňa da gaýly bolmaly bolýar da. Öýdüň da diýýäňiz başga o hiç ele ilacı ýok da şoň. Ne suwda ýutup bolýar, ne ýa arda berilene jogap berýär diýýäňiz da, hiç il kanun işlenokda o taýda. Ýa-ni hasu täkimet. Hawa. Onuň indi başga ýagdaýy bar da, ýanky şonu aýtdyňyz, köp pul geçirip bolanok, ondan aňyrda da eger birden çykdajyn köp bolsa da ne ýanky ýygyňdan birden $5-10 gerek bolsa da, hatda baram bolsa alyp bolanok diýdiňiz da. Indi eýleki tarapyny alsak da, indi şol $120 ýetmese näme etmeli? Indi ýanky
$120 olur Yeterlik bolýarmy? yeten ogam hiçbir yeten ok daşary ýurtlarda baha Türkmenistanyna gyýaly däl bärde. Ona talipler işlemeli bolýar da daşyndan bir iş saat tapyp Daşyndan bolýarmy? işlemeli bolýar. O işem kän Türkmen studentlaryny, Türkmen taleplerini kän bir işe alyp ýatan oklar, halan oklar, kän sebäbi bäri her ýurdun özüniň kanunlary bar. Bir tarapdan, ikinji tarapdan iş tapylaýan ýagdaýynda da şol işlemene mezur da näme iş bolsa da şu özüniň Ona iyi biçimine zadyna ona pul artdyrmak üçin. Olaň okuwynyň hiline täsir etjek da. Olar okujakmy ýa işläp birazjyk günlerini aýlajakmy? O tarapynma da. Okuwyna da inneki durmuşuna da gönümel täsiri bar. Sebäbi hemme käbirler ansat ýolda pul tapjak bolup, köpräk pul tapjak bolup, her hili ýollara ýirkiden adamlaryň bar şoň üstünde şol sebäpli. Şoňa da täsir etýär. Indi aýtdyňyz şol enatalaryna da kömek etjek bolup şo görgüller Western Union'un üstünden gelýän puly ýygnur edýär diýdiňiz da şo taýdan çalşar ýaly garawalarda. Indi şonu ýygnur edenlerine da banka uradyp bolanokda he banka uratsaň ýene de şol döwlet kursundan manat urup berjek da, o 3 manat 50'den berjek da. Şoň üçin indi siz aýdýaňyz dolar görünüşini berýär diýäňiz bolýan şo ýörüte akadýanyň kurýerler barmy? Ýörüte adamlar barmy? Ýörüte o adamlar bar, olar şo Türkmenistan şo beýleki ýurtlara aralygyna gatnap ýörler, deňe şo ýaly pul zat hatpetek onu daşaýarlar, ýörüte şoňa işleýän adamlar bar. Beýdime onda daşary ýurtdan enne girde jedýändirim naýdaly özlerine dolar bar bolsunna. O girde jedýän bolsa ýurdun içine ýerjek bolsa olaram şo banka ýermellerler da bankdan daşyndan ýermeli bolýar da. Şeýdibem Bankdan daşyndan ýerýär. Şeýdibem döwletiň öz bank sistemasyna valyuta daşary ýurtda valyutasy baran okda. Oňa ödem beýle diýmek näme şo döwletiň özüne de diýýär. Hem ilatyň hem ýagdaýyny kynlaşdyrýar da. Iki kurs saklan bol. Ya şondan hökümetiň içinde şondan peýda bolýanlar barmy kan? Näme üçin şo düzgün aradan aýranoklar? Siziň pikiriňiz nähil? Awa şondan peýdalan oturanmalmalar, bolmasa mümkin däl eýle bolmagy. Men pikirim şol ýörüte Türkmenistana gelýän valyuta bardyr, hökmen daşary ýurtlardan beýlekçe Türkmenistan merkezine bankyna berilýän nagd görnüşini dolanşyk etmek üçin. Ol näme üçindir? Ýöne raýatlar üçin elýeterli däl. Sebäbi banka baryp manat berip valyutany nagd aljak bolsaň, bizde şu wagt kassamyzda nagd pul ýok diýär. Satmak bolanok diýenokda nagd pul ýok bizde diýär. Bolmasa ilatyň alma haky bar da, haky bar şolda. Ilatyň almany haky bar, şonu bar arkaýyn. Valyuta alma hakyn bizde valyuta ýok diýip jogap berýär diýerler. Da hem şonu aýdýaňyzlar şol Türkmenistanyň döwlet banklaryna şu valyuta ýok, şoň üçin biz beriljek gel. Valyuta bermeler diýen kanun ýok o taýda. Bizde valyuta ýok. Valyuta ýok diýär. Valyuta ýok bolar da daşary ýurtdan şo dolar ýa-ni ýewro iýerjek bolup duran, valyuta iýerjek bolup duran adamlara iýerer ýaly etmeseler da ol iki tane kurs var da olara bähwitden 350'den o 20'den 20 manatdan satjak bolup duran adam tatyp bilýän adam o 350'den satarmy? Oňa öýde bir Awal emekşer belli zatlar şoň üçin. Şu taýda men mysal getirjek bolýan. Men mysal getirip biljekden şoň bilen baglanşyk men şu ýakynda bir 6-7 ay mundan ol Özbekistana baryp gaýtdym da şu aradan köp wagt geçen soň. Olin şu bardym olin size bir mysal getirjek da şu nähil şu taýda ýagdaýyň üýtgändigini şu Türkmenistan bilen deňeşdirende. Bolmasa Kerimowyň döwründe de şu Türkmenistandan kän bir tapawutlanan okdy şu ýagdaý. Ýöne şu täze ýanky Mirziýew geçenden soň ýük göter üýtgäpdir. Bardy aeroportda barýan bolin, aeroportda valyuta çalşan ýörüte awtomatlar dur. Şu bankomatlar. Şu bankomada dolar goýberýän bolin saňa döwletiň öz kursy bilen saňa öz ýerli somuny berýär da. Ondan ödem döwlet o taýda garawadar diýilen kursa hiç ýyl nämen düşünje ýok, aýrypdyrlar. Şäherde de gelip ýörsiň. Awa ýörüte exchange ýanky punktlar bar, döwlet valyuta çalşan. Oňa girsen oňa girip çalşyp bilýän ýa bolmasa şolar ýapylaýan ýagdaýynda da daşarda şonuň kapitalyna ýörüte awtomatlar dur. Bankomatlar, o şo ýanky dolar ýa valyuta çalşyp bolýan. Şoňa goýberýän valyutany saňa som berýär. Şu ödem şo bir nemede kursunda berýär. Ana şolar ýaly atýan goňşy ýurtda döredipdirler. Ödem şo düzgün aýdaýyn şu Ýewropada da ýok ýanky ýaly şu bankomada
Ýöne bir valyutany goýup yerli öýleriniň yerli puluny alyp bolýar diýilen bu taýda bide göremdik da. Ýöne şonu şu Özbekistanyň täze prezidenti şonu ýola goýupdyr. Indi şondan hem öwrenen real tejribeler real datlaram bar da näme üçin bu ýurt şonu edip berýär, näme üçin Türkmenistan edip bilmeliler da. Netidiň pikiriňizçe näme şu datlary ütedip boljakmy? Şurada nähili reformalar geçirildi go bolar. Şonu geçirip boljakmy? Şu ýagdaýy bir aňtatlaşdyrmak üçin ilat üçin hem döwletiň öz bähbidi üçin. Türkmenistan'a ýörite şu kanunlar esasında hemme zatlar kanun boýunça hemme zat ýöreýär, hemme zat ediben bolýar. Ýöne şol diýip tutulan ýöne hiç iş ýüzünde zat ýok. İş ýüzünde hiç kim şonu geçirese gelen nokta we ýankaly özüniň şahsy peýdalary bar. Umuman aýdamyzda. Ýörite şu elektron ulgamlary östürmeli zat diýip çykarylan kararlar bar. Portallary döredilenem bar. Şol portallaryň içinde hiç hyzmatlar entek el ýeterli o işler nokta entek dol diýüne işler. Eger şoň içine Türkmenistanyň raýatlaryna biraz açyk bolsa da hukuk berilip şol wezipeli adamlaryň edýän kemçiliklerini ýüze çykaran ýagdaýynda şonu video şekilli ýa surat şekilli hökümini alyp şu portallara raýatlaryň özlerim goýup bilse, şoňa da goýulan maglumatlara da ýörite topar döredilip seredilse, şol zatlaryň üstü açylmasy özüne ýeter hemme zatlar özüne özü gowlaşmaly. Şu iki taraplayın neme yok da aragatlyş yok da maglumat alyş çalışynda ama häkimiýet bilen yerli halkyň arasynda maglumat alyş çalışy yok. Häkimiýet yerli ýagdaýy bilen ok, yerli ýerdekilerin bu häkimiýete öz arzyny ýetirip bilen ok. Ýa-da şu häkimiýetler şolary ýetirmegine de gydyklanmasy yok da. Şeýle bolup çykýar. Ondan ýanka aýtdyňyz siz şu digitallaşdyrmak meselesi barada aýtdyňyz da, ýanky portal öğretmek. Şu meňe ýadyma düşýär, geçen ýyl ýalňyşmaýan bolsam, Berdimuhammedow hökümet maslahatlarynyň birine bileminni jögür bilen aýakdaş gitmeliýän bolup maňyllap bardat diýdi, ýanky digitallaşdyrmaly, hökümet hem digitallaşdyrmaly. Şonda da köp bir ideýalaryň beňe türlüň ýaly boldy. Soň nemede internetde de çykdy da. Olan karar eden kararlar da kabul eden kararlar. Siz aýtdyňyz, siz aýtdyňyz şo işledip bolsa şo baza diýäňiz da kanunçylyk esasynda. Şolunna bir şo taýyk barlygyna aýdalyň opozitsionerler birden şo taýyk baraýynda da şo bir täze çebir düzgünleri ýola goýmak üçin täze kanun kabul edip oturmagyň geregi ýok. Ulukany şo olal kurşularyň öz kabul eden kanuny ýene işledämeli diýjek bolýar. Prosta barmaly işeden adam gerek şeýle. Prosta barmaly işletmeli. Hiç gorkýarlar şonu işletmäge gorkup oturýarlar şu wagt. Şonu hiç kim işledesi gelenok. Bolmasa işledesi gelýän ýagdaýynda da şonu gorkýarlar işletmäge. Bolmasa hemme da taýin düzülip işledämeli bolany başga hiç problema ýok daýlar. Türkmenistan raýatlarynyň halkyň özüniň puly bar bolsa, enatasynyň özüniň puly bar bolsa, şoň daşa ýanky bir karar bar, neme jenaýatçylykly, neme toporlary zatlary finans ýagdaýdan üçin etmezlik üçin ýörite bir karar çykaryp şoň üçin şo esasynda diýilip şo limitler orta sokup goýuldy diýiljek bolýarlar ýöne şo ilatyň enatalaryň şol pulu nereden alıp çykanlygy barada, nereden gelip çykşy barada maglumatlary bilen baranda da şo puluny uğratyp bilen ok geçer. Ýene aýlan öldürip şo meselege gelýär. Şol jenaýatçylykly ýol bilen tapylmady pulunam halal pulunam uğratyp bilen ok şol hemme tarapdaýyn şonu arkaýyn pulu bar bolsa uğratsyn. Başga taýda hiç mesele ýok da. O pulu bar adamam uğratyp bilen ok da. O gadanan pulunam nähili ýol bilen gadananyň tuğut edip bilýän bolsa o taýda näme üçin o gorkurýar zat ýok da uğratmaga da haky bar. Aňyrkylaryň bäri uğratmaga haky bar. Ýurdun içine uğratmaga haky bar. Şu meselede ýanky esasan çok korrupsiýon schemaň mesele açyk ýüze çykdy orda. Açyk şo ýerde hökümetiň şo ýaly özüň raýatlaryna bipark garaýar da şo. Bipark dikkat edýän mene. Bipark garamagyň däli şondan şo taýdanam şo başardyklарyndan bir halkyny ýadyp bir talap bolar ýaly ýagdaý bolsa şo talajak bolýarlar da diýmek. Şo emeli nowat töredip onuň geçirmeli pullarynyň kanun boýunça
meçhörüne böldürçi adaldan olup şeydip kıyınçılık öredip da. Awa. Ondan iki kurs öredip o iki kurs ýa-da bir normal öten ýurtlarda var. Ya adam kärçilikli teatrda alyp barylýan islendik ýurdan ýazat düşünje ýok da iki kurs ýan da ýok da. Şoňa şo da atlyň maňarysynda diýmek ýörüte korrumpiýlanan hökümetiň özüniň jinaýatçylikli işlerinin bardy görünýär da. Şolar ýaly garanky işler alyp barýarlar. Bolmasa bu taýda hiç Iň berkisi sözüňiz bölýän başlaň. Iň berkisi Türkmenistanyň nat puly ortadan aýyrmak, dolanşykdan böleklerini aýyrmak üçin ýürüýte edilen şol birinji Daýhan bankda we beýleki banklarda zähmet haklaryny şo plastik kartlar açyp şoňa geçirilmeli edilenlerde şol bir 6 aýyň dowamyny hiç ýeli göterimsiz bankomatdan puluny agaplaşdyryp bilýärdi adamlar. Iň berkisi şol Daýhan bankda meselem özüniň tutumlary tutulan hemme zady alynan şondan tutumlary alınıp arasy eline degişli zähmet hakly özüniň Türkmenistanyň plastik kartyna geçirilenine şondan bankomatdan şonu çopuluny agaplaşdyrylanyna şonda hiç il tutum ýokdy 6 ay ýaly. Soň oňa da ýene ýanky hiç kime hiç zat aýtman, hiç ili maglumat berişlerine de telewizionyada da hiç zat aýdylman. Şoňa da limit goýdular. Näçe limit goýdular? Öz zähmet hakyňam manatda ýa milli manatda da puluny alyp bilen o bankomatda Türkmenistanyň içinde. Näçe limit goýdular? Başta 1000 manat goýdular, soň häzir 24 sagatyň içinde 800 manat goýdular. 800 manatdan 6 manat tutum alýar. Indi ýöne häzir ýurduň içinden maglumat gelip otur da, gelip dur, ýani şol şo goýulan limitem alyp bilen oklar diýip. Şo barýan bolyn, pul gotardy, bankomatda da pul ýok, o kassada da pul ýok, pulumy gotardy. O taýda da diýär şo uçakda nagat pul ýok. Şo da nagat pul ýok. Pul ýetdi. Ana şo diýen limitiňi da ona bir ýanky çäklendiripdirler da. Adam pagyr şo gadanan puluny aljak bolsa şoňa bir belli bir çägini alyp bilýär da, belli bir meçhur. Indi şona alyp bolanok diýip barýan pul ýok, nagat pul ýok diýip. Indi o halk o görgül halk näde nerden jeklenjetmeli? Näme da satyn almaly, imi satyn almaly? Awa kyn şonýaly iň kyn döwürleň biri şu wagt. Gün-günden kynlaşyp barýar. Senin şol aýdaly enatalaryny şol almaly, şol jagada gadanan pullaryny alyp amende öz çağalaryny daşary ýurtlarda şu okudyp beren şol talip çağalaryna uğratjak bolsa da şo ýeterli pul ýok da. Üstesine de ýene banka bar, on para bermeli. Onu uğratmak üçin. Ýöne bir halka garşy tutuşlaýyn şo bank sistemasyny, bir maliýe sistemasyny alyp görýän Türkmenistanyň ony ýöne halka garşy işläp duran bir struktura bir ögürdiler da. Awa. Enatalaňyzdan aňyrdan şikayet edýärmi şu arada bir deýrenýärler, maýdýarlar şo tanklar ýagdaý hatam kynlaşdy diýip. Awa gün habar gelýär, bankdyň öňünde näçe güllap sen nowatyň gelen ýagdaýynda da sen öňünde de diri nowat diýen bir zat bankyň içinde. Diri nowatan bar ataýda siz ýaly şo beýleki enatalara ýene garaşyp ýatarlar bar, özleriniň nowaty gelip şo pul salmaly gün şo ýere barýar bolyn. Oňam salyp bilen okda şo taýda da ýene diri nowat diýip adamlar garaşyp oçurda durup dokumentlaryny tawsyryp günne 50 adam dokument tawsyrsa şoň 10 adamyň pulu geçýär şo gün. Şeýde emel nowat döredilýär da, şondan bir tyýyrleşdirýär. Awa şeýde emel nowat döredilýär. Hemem şol daşary ýurtda okaýan talyplaryň şo okuw jaýyndan ýürüýte kepilnama alınmaly. Şol pul salmak üçin şo kepilnamanyň asyl nusgasyny görkezmeli. Şo enata şo banka baranda şo asyl nusgasyny görkezmeli. Onam her ýyl almaly. Şoň kopýasy bolanokmy? Kopýasy bolanok, asyl nusgasy şol peçatly zatly asyl nusgasy bolmaly. Onu näde bermeli? Ýurduň içine. Onam ýanky ýaly şo kurýerler gatnap dur, şo pul alyp giden adamlara bersen olara uğradýar, elip berýär. Bolmasa şonam ýeňilleşdirip bolýar, şo ilçihana işi da ilçihana özi şo ýerde şonu barlap bilýär, ilçihana ertiýän şo spravkany. Aňa soň şoňa sebäpli ilçihana Aňyk Türkmenistanyň hökümetine ýa-da bankyna maglumat berýän ha, şu originaly bizde bar, şu hakykatdan hem şu talip okuýar şu taýda diýip.
şonu fazlaşdyrıp bolýar, ýeňilleşdirip. Eger halk üçin edeýin diýsen da, şonam şey dip Türkmenistan işini uratmak hökmän näle? Onda ilçihana bu taýdan ýa-ni öz wezipesini nähil ýerine ýetirýär. Ondan daşary bilim ministrliginde Türkmenistan bilim ministrliginde de her bir daşary ýerde giden raýatlaryň çakyl katy gelende daşary ýerde gitmek üçin olam nowata alınıp şollarda maglumat ýygnalýar ýörüýdi. Şo tarapdan hem ony barlap bolýar eger isleg bolsa. O da şu adamdan bir ýagdaýy ýeňilleşdiren ýa hemme de adam edip bolýar. Dogry. Instrumentler bar, hemme zatlar bar ýöne hiç kim şonu ulanmany, halka kömek etmäne umumyň kändir nemesi ýok. Onda şu häkimiýetiň başyna bir halkyň aladasyny diýjek halkyň bir derdine ejek bir adamlar barmylar. Şu ýagdaýda ýa kaýdyşyňyz ýaly kanunlaram bar, şolary ýöne işle däýmek gerek. O taýda kanundan bir şikaýet eder ýaly kän bir bahana biler ýa zat ýok da hakykatda teredip bolsaň konstitusiýada teretseňem ýa beýle kanunlara teretseňem hemme zat gulýaly ýöne işle däýmek gerek. Ýöne şu taýda kana şu oturan şu danny ýaman çinonikler ol halkyň düşmanlaryna urulldylar. Indi şu kanunlary işletmek gerek. Ana şu opozisiýonерleriň aýdýan zady şolam etmeli zady şu zatlar şu baranna ýurda bar bolaýan ýagdaýynda şu kanunlary ýöne işledip goýbermeli. Şu kanuny işletmek üçin hem ýene de siýasat tarapdan hem edilmeli işler bar da, mehanizmler bar, köp parçalyk bar, azat media bar, onuň ýan kaýdyşyny diýýär şol ýürüýte şikaýet edýän platformalar gerek, şu platforma portallar gerek. O portalym ýöretmek barada da karar kabul edilipdir. Ýöne olam işleýän şonu işletmeli. Halkdan şu şikaýet gelir ýaly etmeli şu portaly. Odan şonam her ministrliklere paýlamaly. Şu portala jogap berýän adamlar şu topar komissiýa şu haýty ministrlige degişli şikaýetlerini bolsa, şoňa gönükdirmeli, şondan jogap talap etmeli. Onam açyk etmeli, şol iýerilen ýanky şikaýetleri halkyň öden böri biler ýaly etmeli. Nähil şikaýet gelipdir, nähil video tutnama gelipdir. Ýarda gelipdir, şolar görünüp durmaly. Ana şolar ýaly edilen ýagdaýynda bu taýda öz-özem düzelip gider. Eger şol ýaly kontrollyk, halkyň kontrollygy bolan ýagdaýynda, özem açaçanlyk bolan ýagdaý. Şol wezipe üçin ýörüýte toparanlar Türkmenistanyň ýokary gözegçilik ýörüýte gurama da bar, şonu seretmeli, şonu gözegçilik etmek üçin. Diýme onda şolam öz wezipesini ýerine ýetirmekde. Ýok, olaram ýanky. Her o ýerde umumyň adamymyza Türkmenistanyň kanunlaryny işletjek adamlar bar. Ýöne onu işletse öýden şo ýerde işlejegine garanti ýok hiçbir. Şoň üçin köp adamlar o taýda şol halka kömek etmek üçin ýa eýle beýle neme halk üçin etjek gelle ol özüni oýlap şo ýerde bir 5 minut otursa da biraz şondan bir peýdalanyp soňuna özüni bir kazanç etmek üçin niýet edýär umumyň adamlar. O da hal şeýdi bonuň şol sistemam öýde oňa ýol bermeýän bolsa, odan öz garawynyň arada etmeli bolýar da adam şu hatda dogruçul adamam bolsa. Şaýsyňyz ýaly. Borumna kakajan beren şular ýaly detalny jikmejik beren gurulmagy üçin, düşündürüşleňiz üçin köp sag bolun. O geljekde belki ýene de dowam etdirer bu hyzmatdaşlygy. Nesip bolsa sag bolun. Sag bolun. Taýýar kılmam. Hormatly dinleýijiler, bugün şol daşary ýurtlaryň birine okap bilim alyp beren illeşimiz kakajan bilen geçirilen töhfetdeşligi dinlediňiz. Töhfetdeşligi geçirenem jurnalist Allamrat Rahim. Geljeki gepleşiklerimizde çenli hoş sag bolun.